Salam mehribanlar. Moda dünyasının ilkinci bölümüne hoş geldiniz. Dünya ve fashion brendlerinin yukarı hil moda etmeden önkü hikayeleri kızıklı olsa gerek. Moda dünyasına özlerinin ayrıtı stillerini koşan Dolce Gabbana bizim bilen. Bu brend özünün kristal kaşları, altın nakşları ve roza gülleri bilen şeyle de reklam kampanyalar bilen bellidir. Bu iki arzuçuluğun Domenica Dolce ve Stefano Gabbana'nın minimalizm ve oversize'ın tolkunlarından biri kalmağı, aşı olmağı ve madama trendde kalmağı vardı. Bu nehil olu gelin bilelim. Tarih bu ulugidanizm olup onnaqı ähli zat oğudun. Köp asırlık medeniyet, sunut ve kino, elbette moda. 20. asırın başında Avrupa'nın ähli bayları, lüks sumkalar ve çemadanlar için Gucci ve Mario Prada gitmelerini bilirdi. Ferragamo ahli Hollywood giyinleri, genç özünün üç köşük mehleri bilen Emilia Gucci olsa çekilen printleri bilen bellidir. Garaz İtalya öz stili bilen dillerdi. Şeyle de olsa dünya ve kültüryer dizaynerlarının doğulan yerleri gönü tanılmadı. 50. yılın maliye ösüşü bilen bilelikte İtalyan modası vardı, buluş başlandı. 51. yılın 12. fevralı varsa onun doğulanını hesaplanıyor. Bunun için aristokrat, telekeçi Giovanni Battista Giorgini savolsunu etmeli. Ol öz villasında ilkinci olup bayramçılık davaralı modni pakazları ve sergileri geçirip İtalyan modasını ulu kuşat koşuyor. Ahir sonu Milano dünyanın moda şehri deyip ıkrar ediliyor. Şonluk bilen täze dizaynerler yüze çıkıyor. 60. yılda Valentina dörediliyor. 15. yıldan soň Armani, bir neçe yıldan soň bolsa Versace, şolaň içine Dolce Gabbana da var. Domenica Dolce 58. yılda Sicilia'da konservatif sada maşgalada doğulýar. Onun kakasynyň tikinçilik cehi bolup ejesi magazyny işleýän eken. Şonluk bilen Domenica eýýäm 7 ýaşynda kakasyna kömek edip başlaýar. Ol kiçilikden gurjaklara köýnek dikip okuktormaqa eýýäm özüne kostyum dikip bilýän eken. Okuktordan soň kakasynyň mirasyny özüne almaly wagty ondan ýüz döndürip moda dünýäsine baş goşýar. Palermodaky şekillendiriş akademiýasyny gutoran soň dünýäniň iň awraýly institut, dizayn instituty Monreal'a ýerýär. O ýerde känur üç köşklat öwrenmejegini bilýärdi, aňardan çykýar. 62. ýylda Milanoda Stefano Gabbana doğulýar. Onun çağaly hakda känur maglumat ýok. Ýöne kakasynyň grafik fabrikinde işläp ejes bolsa tam süpürçi bolupdyr. Domenica diken bolsa Stefano ýygyderli surat çekýän eken. Ol moda barada arzu etmänler. Ol diňe reklam agentliğinde işlerini pikir eden. Ýöne bir näçe wagtdan soň reklama gyzyklylygyny bilýärdi. Moda özüne baş vurmağa karar edilýär. Şol wagtlarda Domenica eýýäm George Cristiano'nun ateliyesinde kömekçi dizayner olup işleýärdi. Stefano George Cristiano'nun ateliyesine jaň etýär ve şo wagt telefony Domenica alýar. And he say, okay, you need to speak with the designer, and I'm just an assistant. So now can I meet you before, because I would love to introduce the designer, and then I meet him in a club. Domenica'nın ýatlamalarına göre olar bir wada oňşmandyrlar. 1,5 ýyl bilelikde ateliyede işlän soňlar Stefano gulluğa gitmeli bolýar. Stefano gullukdan gelen soň Domenica bilen bile Cristiano'nun ateliyesinden gaýtýarlar. Olar bir wada maslahatçy dizayner bolup işleýärler. Meselem Max Mara'da. 84. ýylyň başlarına Dolce Gabbana özleriniň markasyny döretmek kararyna gelýärler. We Milanoda kiçirak otogly bir studiýa gurnaýarlar. We şol wagt olaň jüýlerine $1000 galýar. Adatça bolşýaly 2 ýaş dizaynerlara hiç kim inanmaýarlar. Olar pakaz üçin işgär gözleýärler. Ýöne işgärler bolsa bir näçe wagtdan soň olar taşlap gitýärler. Şol wagt Domenica'nın kakasy öz çähinde kolleksiýany gutormaga ruhsat berýär. Olar kolleksiýany gutoran soňlar kiçirak kafede bir pakaz etýärler. Ýöne pakazyň arendasyna pullar giden soň olara modeller, dostlary
dostlarynyň joralary model bolmaly bolýar. Ve ýanlary bilen sumkalaryny, kowuşlaryny getiräýin diýip haýyş etýärler sebäbi olara uje pullary galanok. 86-njy ýylda bolsa ilkinji doly hukukly kolleksiýalaryny hödürleýärler. Şondan soň olar öz brendini ösürip başlaýarlar. Şol pakazdan soň olar öz stillerini belli bir derejeye ýetirýärler. Bu brend öz stillerini kesgitleýärler. Bu Italiýa, Siciliýa, medeniýet, sungat, kino we güýçli we şu derejede duýgur aýallar barada bolupdyr. 1988-nji ýyllar kolleksiýa munyň suwtnamasydyr. Şondan soň Dolce Gabbana hemme ýerde, dillerde, jurnallarda özlerini belli edip başlaýarlar we modny şäherlerde öz filiallaryny açyp ösýärler. 2000-nji ýyllaryň başynda bolsa täze eskiz bilen öňkü eskizi garyp täze kolleksiýa döretýärler. 2012-nji ýyllarky kolleksiýada dizaynerler barokkanyň iň gowgören medeni döwrüne bagşladylar. Kolleksiýada altyndan naketkalar, çekilen surat ýaly köýnekler, gara mahmal krujavalar bilen bedelýär ve nuskow korsetler ýerli naqşlar bilen bedelýär we köp sadalyk, fantaziýa kowuşlar hem peýda bolýar. Dizaynerler 2013-nji ýylda kult kolleksiýasy bilen injil sahypalaryny köýneklere geçiripdir. Gadymy ibadatxana döretýärler. Domenic da Stefan Monreal'daki Siciliýa saborynyň mozaikalarynyň ilham alyp, şol ýeriň awrasyny ýene köp altyn, gyrmyzy renk, şeýle hem kristal we gaşlar bilen örtüler, haşlar bilen görkezýärler. Soňarsa kem döwür başlaýar. Domenico we Dolce hemme zat bilen biriktirýärler we olardan kiç, safari, tehnologiýa we hemişe Italiýa bayramçylygy bolýar. 2012-nji ýylda alta moda bizi dürli wakalar üçindirýär. Fantaziýaň gaty köp bolup bilmeýän mahaly moda öýüniň bize berýän has köp, has renkli, has kristal, has jadyly, has köp bolmagyny isleýäris. 2017-nji ýylda ajaýyp operany ýada salýas. 2019-njy ýylda bizi Olimpiya, Grek taňryçylaryna we gadymy medeniýetiň keşplerine gitýärler. 2012-njy ýylda Venesiýa karnawalyna çakyrganlyk. de alta modanyň 10 ýyllygy belleýäris. Erteki bu ýerde gutarmaýar. Soň iki kolleksiýa ýörüýte alta moda bagşlanýar. Birincisi Jadugoy Siciliýa, ikincisi şagyzlary. 2015-nji ýylyň kolleksiýasyna enelere bagşlanýar. Brending çağalar üçin kolleksiýa hem bardyr. Dolce Gabbana Junior 2017-nji ýylda brend ähli dostlary, gyýzlary, eneleri, uýalary model etýärler. Jemi 140 adam atnaşýar. Dolce Gabbana eşikleriň, aksesuarlaryň, dohularyň, kosmetikalar bilen çäklenmän bu markada ähli isleňize görä ähli zatlary tapyp bolar etdiler. Domenico we Stefan isleýänler üçin meselem tarelkalar, küýzeler, gapgaşlar, salfetka, yorgun nüşök, şemler, hallar, gara sana oy näçe hanadan dowam etýär. Emma dizaynerler o ýerde de galmaýar. 2001-nji ýylda Kazers liniýasy, mebelleri we beýleki öý bezegleri öňürýärler. Dolce Gabbanaň arzulary bizi näme gitjegin tak belli däl. Bize diňe olar ýazarlamak galýar. Interwiýularyň birisinde Domenico şeýle diýär: "Biz ýerden arzu etmän turamyz. Bizem arzuda galar." Mehribanlar, bu bölümi halansyňyz diýip umyt etýäs. Indiki bölümde görüşýänçä hoş sag bolun.